Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, edip illäsler, hormatly men YouTube kanalymyň agdyber dinleýijileri. Men bir zada hayran galdım da, şu gepleşigimiň şu sany 36-njy sany nähip edenden gepleşigiň 3-nji sanyndan bäri bir mehmany aýak aldygyna durman ýazdyňar. Menin şu mehmana, şu ussada, şu ýadylanmary şarpylda diýip uğradı batıyor, sıkırca deyip uğradı batıyor. Ağam, sana kän istegüller ýalar diýip. Her zadyň nähip bergüni bar ekeni. Kimdir öýdýän? Elbetde bir ussat halifamyz, bagşy dostumyz Pelwan Halmuradow bilen geçilen ýoluň 36-njy sany mehribanlar. Ağamjan, hoş gördük. Sağ ol bolşa. Tügeleme. Näme ýagdaýlar? Şükür gowy. Sen şimdi dost men ýyrrak bitirjek gaý bolan şol aralyklarda ýadyma düşýän o. Başga da gepleşiklere. Düşündirdim, men düşündim. Ýygy süre bolsa bir ýyrrak bolay dostlar. Araba salaýalyp çeýdip çuňa geldikler dost ýok. Ýok, tomaşaçylary demel bir näçe gede göň efirde açamda düşündirdim, aýtdym şeýlere şu wagt bir ýadylan gepleşikler bar. Ýygydarly şu bir meňde şärak bolup durmasyn diýip. Şuny kimdiň planymyz bar. Agam, näme näme? Paýtagtymyň iň bir gödel ýerine ýerleşýän balyk restoranyna ýad etmek niýetinde çekdi. Agam, ilki bilen näme size dünýädäki ähli gowluklar ardy edýän bir sözüm ýykmadyň. Zanyň sawurtyna ähli gowluklar toparnyň adyndan, öz adymdan, siziň öz dinleýijileriniň adyndan gatyrly okan sawurtyny aýdýan agam. Maşgalaň arasynda, öz dostlaryň arasynda sunup ojagyny sen bir gowur näme bar bir biçgen. Hemme zat gülýärli, ilmi dama gülýärli bolsun. Ne Perwan Zamir gepleşigimiň başynda näme bir mehmany bir begendirmek bizim bir uly maksadymyz. Şu gepleşigimizde bir täze telekeçilimi, bir näçe telekeçilerim töwelemi gepleşig ýygydarly görýän ekeni bu adam ýörükde näme şu gepleşig bir aýratyn bir himayetkary Ýaqyn ýol kompaniýasy. Ýaqyn ýol kompaniýasynyň bir edýän işini tanıştyraýan agam. O size de diýen näme Dubay'dan, Türk'ten, Hatay'dan istenlik sizin gerek yükleňizi Ýaqyn ýol akauntuna girýäňiz. Näme şu zat gerek diýsen bir hepde onuny gün öýüňize gowşurýarlar. Beripdirmi? Vay, gowtugyny. Odanny. Şu niýeden aldın gurşaşyn? Oy siz nerede ýaşaýaňyz? Şu ýerde siziň ýanyňyzda ýaşaýar, goňşuňyz abi. Goňşa? Bilýän goňşudyň. Ýaqyn ýol bilen gakmy kiňden. Ýok, ýygyrym. Bilýärmi Ýaqyn ýol? Men bilem o. Ýaqyn ýol bamol. Oň iş aňsata. Ne telefonyňyzy alýaňyz. Şu telefonyňyzda da Ýaqyn ýoluň programmasyny ýükleýäňiz. Onuň isleýän harydyňy sargyd etip berýäňiz. Derrew uçup getirýär. Dur. Aýtdym ana. Näme aşyrdy? Uşat dememi? Şol narhlary gatyk galanmy ýa ardanmy? Näp sopraçon. Ýok, amatlyca. Ardanmy? Amatlyca. Bahalarym ýüzüne ýadylgyja dur. Kymmat bolmasa bolýar. Ardan bolsa bolýar, ardanjak bolar. Ana bak. Ana boly. Assalamu alaikum. Wa aleykum assalam. Asıl dele tanıdın mı? Afiste öyle gittim de hobiya dele asıl dele. Daha yaşlı koymadın mı? Salam. Öyle sarığa yüklemeden getirdik. İyiyemmi? Ay bir aslında 2 saat mı döngelik. İyi olacağın en zevren asıl dedi bir arada da var çöveleyecek karıştık da sana. Ha şeyle mi? Bu saat Asırda da orça men diýdi mi? Sargyd edýäňiz derrew uçup getirýärler diýip. Bine? Adı näme şuň? Ýaqyn ýol. Ýaqyn ýol. Doğrudanım Ýaqyn ýol ha. 3-4 sargıt etti bize yetti. İşem bitti. İşin bitti. Ha Ýaqyn ýol. Ýaqyn ýol daş ýollary ýaqyn eder. Ýaqyn ýoluň ardy bir işgärler ýörükde size sowa duradyp duran bir kyn bermesen kabul etmän haýy eder mümkin bolsa. Sağ olsun. Getirin. Tawanjan ömrüňiz okursun. Başym Ýaqyn ýol kompaniýanyň adyndan agamjan sowa kabul etmän haýy edýän bir maşgalaňyz bilen Bolup taňyr dostlar. Dowlatda ojakda nähip edenden görersiň. Umuman şu mehmanyň kimligini aýtsak, edir şoňa bir ulany aýtjak bir eşiklerden, ýenelerden, umuman gerek zatlardan. Aýny goňşan çağalar ýetişdi töwelemini. Joragyňa çende dawa diýär. Janyňda aşak düşläýän agam meni. Şeýle de agamjan töweleme elmi dama bir gepleşigiň başynda bir
bir agdymy süýjedenlik görýük Jenap Gaýmak diýip bir şäherimiziň gözel ýerine ýerleşýän bir hususy kärhana we bularym öldür isleg bildirip her mihmannamyza uğradýarlar. Ne bizim öldürne meter ýok diýip duramyk. Jenap Gaýmagyň argy işgärleri köp sag bolsun aýdýan agam. Bunym näme nisibedenden gelnejem bilen jigler bilen nisibedenden bir agama süýjülükde aýtýan taňryalkyň sag bol dost. Dawa janyň sag bolsun Jenap Gaýmagyň argy işgärlerini köp sag bolsun aýdýar. Ýakyn ýolda. Onu kabul etdiňdämi agam? Taňryalkyň ýakyn ýoluň ähli işgärlerini hemmesine köp sag bolsun aýdýan Jenap Gaýmagyň işgärlerine işlerine ullukan sawala. Argy edýän sag bolsunlar. İşlerleri. Indi bir gepleşimi ikimiz var bir dörejilik gurun uzagrak gider soň şeýle bar bir tüýjülükden bar tur soňgadyjyda goýaýyn. Ondan bir gidenler gaşa ýörekde hormat edip ulaguna açyk goýarar soň şeýle häzirlikse soňgadyjyda goýalyp halika dowrdan demek durmasyn. Indi halipa men sizin näçinji ýylda dogulluňyz maşgalaňyz bardy sorap durmagyňa esas ýok. Bir näçe gepleşdiklerde ony tomaşaçylar giňden siz bilen tanışdylar. İlkinci halipaňyz onuň kakazan bayram, onuň men özüm hemme gepleşiklerimiz iýdarlaýan edil men ýaly sizin hem tomaşaçylaryňyz, dinleýijileriniz şonuny iýdarlaýan kanýa. Meni esasy gyzyklandyrýan zat şu gepleşigiň adymdan belli bolşaly. Başym edil arkadaşlar gahryman serdarymyz halipalyk şäherlik ýoly uly mektep öz türkmen halkyna giňden açyp berdi. Şoň üçin hem şu gepleşigiň geçilen ýol umman bir 25 ýyl arkadan sunwady işgärler çağırmaly bolýar. Indi men ilkinji men size berjek soragy mümkin bolsa şu soragy men näme diýip düşündireýin? Bir näçe mihmanlarym ýazypdyrlar maňa şonu. Öňkü mihmannamyza da berilýän şu berilen jogaplardan kanagatlanmadyk mihmanlar. Şu soragy perwana da bir beräýsen diýip hayratyn janadan mihmannamyzdan onu adym belläp geçen bolýar. Şu ýol barada aýdyp beräýsen. Mesela üçün geçenki sanlarına Usta Talipany Türkmenistan halk artisti Akmurat Şarip 5 ýoly düşündirip aýtdy da. Belki görenem bar soňa bilemok. Gördüm dostum. Her ýerek sanlam görýän tuğulama. Teatr işgärlerini çykarýan. Sunwada degişli aýdym sag urundan bolsun, teatr urundan bolsun. Bir Türkmen sunwadyna oşanda den halipalar hemmeden çağırıp ýazýan birinjidan işine köp sawal bolşan. Taryha bir ullokan iş gallarýanda. Hem gelecek nesilimiz üçin öwrenörli we hem sen bir wonç Allah Nazarov diýilýän olan kim diýilenne ne şu ýazgylaryň başyna baryp ne şu giden materiallar toplap şu atlaryň aladasyny eden olun rejissor olun diýip tanalmagy üçin hem ullokan eden işin bagajyň bolýar da tarihde dostçan. Her zanyňam görýän işlerini ullokan üstünde arzu edýän bolşan çawala. Ikimiz kän toýlarda sataşyp durýar. Ilim içindäki awraýan bilýän sunwatda da alyp barýan işlerini yani Türkmenine telpek koydum diýär, hem de ýaltanma diýilýän mat ýokdara şu tarapyna men gaty ukurmak goýanman. Tawal taňra ýaltanmak nädip bolsa. Ýollaýan men Alipalan sözünün üstüne söz aýtmaňa taýdym. Artyk başga Akmurat Alipam çiplep düşündirip berdi. Inni maňa gyzyklandyrýan soragy siz esasy haýsy ýoldan özüňiz esas ýykyn edýän ýoluňyz. Mar welaýaty asyl düýüp ýol salar sarık ýolu. Beşahan biri de köne ýolluň biri. Sen her kim dowlan welaýatyna öňüňizden ýerine şu taýynyň täsirine göre çağalykdan sen istislemä şu ýoldan başlaýar. Her kim. Menem özüm ýaly salar ýolundan başladym da ýöne näme ýyllan geçmeginde kän halipalar görsem Türkmen konserwatoriýasyny tamamladyk. Munda kän beş welaýatdan jemlenen kurslaşmamyz bar, bile okudyk, bile ýaşadyk. O ýol näme, bu ýol näme? Ýol näme? Halipalan dilinden känwatlary düşünüp eşitip. Onuň sunwada bir giren soň oşan barlarda düşünýän ekeninde sunwatda senki menki ýok eken.
men misal üçin salır sarıp ýolunyň perspektiwini ýa men diňe şoňa ýapyşmaly boldy. Ya men bir ýylda mana ýolunyň perspektiwini men ýok damanadan gitmeli başga ýol tanamak. Sunwat beýle däl eken dost. O bir bagar ýaly orada eken sunwatlar. Bu bagara baran soň isleýän harydyny alybermeli eken. Sana isleýän harydyny özüňe alybermeli. Özüňe gelişýän harydy özüňe gerek harydy alybermeli eken. 5 ýolun jonýalyna 5 ýolunyň hem aydın hem mavaja gelen nokta. Öz sesine, öz stiline gawat gelejek aydınlarını özün bilmeliler faylap. O 5 ýoluna mal vermeli eken. Düşündüm. Sizi yönüp täsir edenler okuw gireňden soň köp ýollara dinläpsiňiz. Men şeýle jogap almaýdan şeýle. Türkmen Milli Konserwatoriýasyna 2000-nji ýylda girdim de. 19 ýaşymdan da jogap. Oğlum näme? Her vilayetden öňňär oglanlar näme bir nemede okujaýyna jemden şeň bir halifa bolýan eken, bir şäherip bolýan eken, bir denem ýurundan wa kan eken näçe? Düşündüm. Umumy ýaşaýyşyna ýaşaýanda urumyz näme? Her konut diýeli bir ýolla. Hemmesi aýdym, bir ýerde utar, bir ýerde gitara diýäň. Walla her zıbırda döndüm. Hekimden alybermeli dost. Doğru alybermeli. Düşündüm. Indi agam şeýle soraw men 40-dan sorawma jogap tapdym, men isteýişime jogap tapdym. Şu jogaby da garaşdym agam. Indi sizi misal üçin dutardan başladyňyz, dutardan gitara geçdiňiz, halipalar dinläp soňňky konservatoriýa okuw girip, o estradany az giňitdiňiz. Innisi de Şuat Perwan Halmuradow. Şuat ýagdaýda haýsy ýakyn ha? Bulan var hemmeti jemlen ýany ken boşa. Aha. Ýaş bir näme baran soň dutar sadaky den pirli senet. Mana hiç ýyly çepefa gaýryp bolan. O senedimiz örganymy. Bul hiç ýyly bolmasy mesele. Dutar. Gymlat paranok diýär. Ýok, oň hiç ýyly çepefa soňup bolan. Gitara adamyň üstüne goşulma estrada has giňişleýin goşulmada. Onuň bir radyň bir eserin döremegine şolaň hemmenin täsiri bar da. Onuň o ýakyn bu ýakyn diýip bolanok. Size hiç de sizden özüňe däl, misal şu käbir toýlara barat gitarada da aýdyp durdyňyz. Blokda sadandan döwran zamdan blokda da aýdyp durdyňyz. Ya öýlerde gitarada da hiç size şoň üçin men aýry bilenmok diýenden şunu. Üçden bir berine. Şo da aslında dutar senedimiz ýan kaýdyşmyz olar biziň ganymyzda bar. Onu dawa edip bolanok. Onu dogry ama düşündüm. O dur kökümüz. Kökümüz da. Gitara estradada buların näme şunu üstüne da palnýan da dost. Onuň şu ýakyn bu ýakyn diýip bolanok. Atı doğru. Agam ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Indi agam şu gepleşikde men esas köp sora beremokdy. Bir näçe mihmanlara jaň edýär. Bir näçe sunwa diskarlar mihmandan öldür isse bildirip oturanlar bar. Perwan gepleşik etseň maňa jaň etdin, ýadanlar bar. O bir näçe isse bildirýänler bar, garşy bolmasaň şolara jaň edýär. İlk olagym näme bir sora boly, gyzyklandyr. Dogry dämi? Onu ilk bilen jaň etler bolsa, size bir şeýle bir ýakyn edýän Zanım ağam deyip bir sizden ilhamlanýan, hakykatdan ilhamlanýan oğlan Atajan Kakaýew. Men şol oglany jaňa dedim öyle garşy bolmasam ağam. Gatgy git şolaýdym kan alaýmazmy kan? Atajan Kakaýew halipa bilen gepleşik etseň bir perjek sora oğlan ma diýdi. Mümkin bolsa ağam Atajan Kakaýew alaýsa. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Atajan Kakaýew bimada daýanlar mı? Yok, olsan. O ne adelim? Hawa ýaşy. Atajan men şu geçilen ýoluň täze 36-njy sanyny 66 diýip
Bizim ustadımız Perwan Halmuradov bilen bagçy dostumuz bilen ýazgyda otyr. Geçilen ýolun täze tanına. Ay söyleme işin üstünde vardı o diyen. Hawa innetilem arada bir şunu ýaly şu bolady ne hip boza Perwany ýazjak diýsem hükmany soratdy maňa jaňa diýip haýyş etdiňiz. Menem şu haýyşy bitirmek maksadyna sebäpli lewz etdim. Ine de size de jaň etdim. Inni halifa bir gyzyklandyrýan bir maňa täsir edýän soraglar berjek diýdiňiz. Şo soragy gatar gaýy berip bilýän ine telefony awa Perwanjany geçirýän agama. Atan salam aleyküm. Ağam salam aleyküm. Dost gowmy? Ha bar bol. Gowum çağalar öýçerler. Hudaýa şükür ağam bolmadym. Ha şükür. Näde diýen jal geldiňizmi? Ha. Ağam da şükür ağam. Eş parsy bolsun. Gel dost. Benim gowun şandan şu at ýawda otursondan. Bir saňa ýaýlarlydyk da. Hawa. Söyleme. İlimden ýarayan ýer bolmaly. Ha. Atam bir sorag dost. Ağam şu himmet için götmendiriyan bir soru var ay köpadım. Menden soruya Leyli'm aydım Perwan'dan sonra aytdım ya gönmeli ödüm aytıp koyuyordum diye sonra aytıp berden ağam. Şu at uwan şanniýa da bir şäher dinlen diýen atam men sen halipam hasa edýän o sen şäher dersiň diýim sen ustada bolansyň. Leylim diýip bir de ol ir gitarada bir ýagrym bardy. Meni asyl kökam ispanskaýdy. Ha, şeydim. Ha, o şondan täsirlenip dünýä ýüzünde bir mirawoy gruppa bar da Gypsy King. Hawa bilýän. Cyganski Karali. Şunu dinleyen döwürlüm şolun bir aýdymyndan täsirlenip alyp Leylim edip ýasadyk golanynyň atam bir onjaň etdi agam diýdi şol aýdymy. Gowurdum aýdym milýan näýle ruhsatmy diýär meni utanýanlara atam den zora aýtmaly bolan näle diýenlere. Şeýit maksatda şu aýtdy sag bolsun. O da yerine düştü. Meni daňatarlar işlediňizmi aýdy şonu? Abi import stüdyoda ulan bir sürü daňatardan sonra. Ha, o de ulan janna ben işledim. Ulan amadur işlen awa. Ha, o. Katwawy. Ben raporum. Canım sağ olun. Ha. Başka ne yemeğine kalıplan yanlardım? Başka kalıplan yanlardım olsa atam. Awa şekerim aydım gelmeyeceğim yazdım sonun sonra konuş. Geçti otur. Aha. Şeyde mi? Ha, o gelmeyeceğine yalan şol. Yonda yekeceydim yazdım. O da şol. Ey be. Oğlum bizim benim. Ha. Awa şekerim aydım. Ha, o gelmeyeceğine yalan şol. Bu sana öyle var ama da şeker deyip diyordu. O ne? Ağam şekerim aydım gelmeyeceğim yazdım aydım. Hava. Ey canım sağ olsun. Canın sağ olun atam. Üstünlük işinde. Sağ olun. Canım sağ olun. Yes dost. Bolya. Minnettar atam. Minnettar. Köp minnettar. Sağ ol atam. Canım sağ olsun. Tanrı arkasın. Bolya olsun. Sağ olun. Olmadı mı? Belkanlarla. Bolya sağ ol. Her kim gıklandıryan sonra o da. Sebebi be kaçtı koy. Be şekerim aydım geleceğim ha yazdın ha. Ha oğlum halaşyan ne vurumu. Aha. Ne için yerlerde ağam? Eğer sır olmasa aydayın. Bir yatlayın dost. Öyle talip o atlamak yanlış mı? Ha. O vanlar o ayet 2003. yılda çıktı da şon iyi diyanlardırlay. 2004 yanlış mı adam 2005'in başarapları iyi şeyler aktırlay. Sonra dowlanynda sowat diýip ýazdım da. Nime mi? Kenetjemi bolýa diýen sözün aydymdan öň aldyňmy ýa aydymdan soň aldyňmy? Yo aydymdan öň aldym bolýa sözün. Ana Ayne bir de tali onun yıllar ne birgedek yedek görüşdük. Ha okuwlan okuwlan. Ve bir dowlanynda sowat üçin ýatdym sonunu magnetofon kaseta ýazyp uğrattım. Ha o zoralarynyň ýerinden uğradyp. Ey, Dowlanyn utdunda şolaydym. Onlarla bir sowat dom diýäňmi? Ha o. Doğru. Zan tawartyn alıp geldim. Saatlaryny alıp benim baş aman bolsun. Indiki zan etjek mehmanım alta ýöne Alan Zeyder orada mälkuluk edi. Siz şu şahyryň bir sözüni aýdym, ama aýtdym diýdi. Da, belki öz vermemek görjün men açmaý. Gizrak golu alayarım kan.
alaylar. Men arasy öňünden aýdymak hiç kimede. Aga Onuňa gowdos. onun aýtýan şoňa taýynyp görüp ýene edip ýa-şo gatnaşjak mihmanlara jaň edýär, sonra bersen bolmaýar, sonra şo sonra bilmesinlerim, duymasınlarım hiç de aydamak. Belki bu giydirak bolup. Ay sağdan Sağdım giydirak. Indi Halipa şutayda dün gepleşken makam giydi montaj edip oturkan saat 5'in arına. Ertir Perwan Halmurad bilen geçilen ýoluň täze sany 36 sany ýazýan edim burun. Komentariýa bar sotdura. Şular okumakak näme? Bugün netibedenden öz adamlar toparlan bilen awa Dowran Halipa, awa Rowşan agamyz we Halipamyz, gitarist dostumyz Bayramjan we bir jany sesse bir aýdym berini etip berseň näýlik goragan. Ajap bordo janyň sag. Issendiň aýdym we. Bolar janyň. Sebebi bir mümkin bolsa bir şu gepleşdi açyk bir aýdymam goşa aýel diýsem, sizem aýtdyňyz jany sesse etip berini etip beren bir täzerak aýdymlarym saldym diýdiňiz agam. Onu näme? Mehribanlar Ustad Halipamyz Perwan Halmuradowyň ýerine ýetirmegine öz sadanlarlar topary bilen ogadan aýdyma tamaşa edýär. Yaman iş yok, bılhanı gezemey her yana. Ya yaradan ey bir hemray bir ken muşabbetler dedi cana. Vah boy udin kes olmaz ney hitten aşey. Akıl ne kezem bulmasın boye, kada dil olsun ey Türkana. Akıl ne kezem bulmasın caney, kadadan olsun Türkana. Ayar kala boye madar olmadı dönsen hükmü Süleyman'a. Ayar kala boye madar yoktur ey dönsen hükmü Süleyman'a. Näme verseňem tidrat berginey, agtamar ýokdur bu jana.
düştüm. Evezim var bir yar kuştam ey, dizemdim sezilir memir kana. Evezim var ey, bir yar kuştam ey, dizemdim sezilir memir kana. Sada dil bolsun ey Türkana, ovadan bolsun Amerikana. Demirden ey talan şu dünya gel. Darnağı demirden ey talan şu dünya, İşin olmadı namaz ey ey ey, bilin ağır bilin. Çevrece pasamken yalan şu dünyada ey, koymadın gelmeni ey dostu yar bilin. Leyli deyip ne çevre sallın Mecnun ay gel. Üçün ne çevre kallın Mecnun ey, ey zalim rehmeyle hey hey, bu ne hakkuna. Ay günü 40 kat bedep verdin Karun'a da ey, İsa'mı dar verdin ey, yakar bilin. Zeminin üstüne yay dağlar çöker sen gel. Vah zeminin üstüne dağlar çöker sen, tomaşa ver bunu keser çıkar sen. Her pahir bir vesfileni yakar sen, çülveni zil bilen ey, dağı kahar bilen. Maltım ulu diyer ey, işin talındır gel. Maltım ulu aydar ey, işin talındır. Bunu abadin çeden ey hey hey, geçip kalanlar. Ağıtmarın yoktur sözün yananlarda dey, dost koymadın insan ey, kallın yer bilin. Ve geley keley hey ömrüm ağam.
yegdan kılın yer bilen dağı koymadın gezmene yar yar bilen Ağam ömrüňde okgazyň aýdyp beren aýdyňmy? Canım sağ Sebebi ağam 2001 näçede Türkmen toýlamada da gabatlaşak. Hudaýa şükür bir ýakyndan hem toý sowmak nesibämde çekýär. Ýöne bir hili her gedek diňleýän, her gedek lezzeti başga bolýar da ağam. Yani aydımdan öňürti men bir zat diýip geçdim. Düýün bir TikTok'a gurulak koydum dedim. Ertir Perwan Halmurat bilen nesibeden gepleşigimiň 36-njy sanyny nesibeden ýazga diýdik. Indi şeýle bir topar kommentarýalar bir çöldüp durar, hemmesini okap bolmaz elbetde bir käbirlen okak geçäýär bulanlar. Hani bizler göreýin hani tebe bir gyzyklanýan arsan gowda. Bir gowat ýazyp dursaýdy. Men gowurdum şu kommentarýany bir hile. Cuma Murat 87. Perwana adından milyon yaşam azdır. Allah'tan ömür versin, ömür uzak bolsun ustadym diýip yazıpdyr. Köp minnettar. Sağ olsun. Sağ ol. Cuma Murat 87 dağın. Cuma Murat köp sağ ol. O arzular etmem. Indiki kommentarya geçeri. Bey bu komentarya. Gonç Allah Nazarov'un obasynyň Sırat köprüsü barady. Üç sorup gepleşikde diýip bellek geçipdiňe. Şo Sırat köprüsündäki duran oglan kimin şu toy bardy? Sorapdyr. Aşanyny adyny goýmandyr. Asyr gelýär. Şo Sırat köprü iş berdi. Ay men onu var edil planning toya diýilmen onu näri 20 mil töwerek wagt geçdi da bolsa. Şo toy kimin toydy bilýärmi? Sen o sen bilmen onu. Men yardıma şu noktada doğruyum aydayım. Ağam şo toy bizim toymaz. Men jigim doýorun inim Nurgelliň toyu. Ay ne ettin? Hawa. Şu adeçen aýdýan näden sonra. Az gepleşe gabat gerdin nesip bolsa 2008-nji ýylyň noýabr aýy bolmaly. Şeyler aktör. Noýabryň aýaklarym kanelýär. Yağın onu da yağın wagtlardy. Bu toyu men sizi toyu guruluşmana varamda da annege lagadymy? Bayram ağa. Bayram anne gelif. Bayram anne gelif. Men ağam ene ştaýda görüp oturamaz. Ağam Murat dilen. Sen öýüňizde görmedik. Bayram ağaň ýanyna bar Bayram ağany tapdyk. O sadalem diýip. Hawa. Zat magazyn wady. Ne marda lelalar wady. Dur gatdan. Şo taýda da barıp bir guruluşka. Şo düýüp boşumyzy da şolum. Şo taýdan bellek gaýtdyk. Onu bir kerek men şo wadym şukturdum ağam. Ağam, nemi toşna Perwan özüm görmedik barar dämi? Ýok, olar näse arkaýyn oruň diýdi. Şo toy bizim toýma. O sen gep bundan. Hawa, indi gepleşikde men aşaňa komentarya ýazmadym ağam. Adamlar şu açyk görürüm. Hiç berde montajam ýok. Hawa şuna taýýarlygam ýok. Men komentarya da ýazmadym. Ağam soňam görüşdükden men aýdan näden sana? Bu ne tipde geçilen ýola aýdan. Toy gutardy görün. Men size gallyydym. Şu gaptarmyda täze jaýmy gaptarmyda jaýda agamyň jaýyna. Şoňa gowur çebiş toýup gömmöçelek taýyna pä toýdan soň Perwan jaň bir oglanlar ýer nesibedenden şo toy hemme taýyn etdim. Senem ey dost men ýöräýin diýdim. O sebäp ertesi Türkmen galaňam bir çitrek oglanyň birine toýmuz batda. Edil ertesi onun ayne näme bir öýden öýräýär oglanlar onu maslahat etdik şo asadan alamadan da ýöräýliňe düşüp bara. Ýogsa gaty toýýas bara sağ bolsun. Men agam şol. Agam Murat kimin diýdik. Ay men taýynlyk görüpsiňiz onu. Horjadym da agam.
Hordum wat menne 2008-nji ýyl. Men de 2000 kakamyzda onu uzat kakam bolan hemmemiz bir howlda ýaşaýatda. Ondan şu toya gurulşaram agam Murad ikimiz bilen bile gittik toya ikimiz planam çyzan şol o pehlwany. Bah. Aýtmaly pehlwan aýtmaly gowy hyzmatam men şu toy gutarýança seniň ýanynda dik durdum. Gadal galstugyň wady, gara paltoň wady, içinden goňur sarym bir şu bundan mas ýaşylym torak kastunyň wady. Ýardym gowy aýtýar. Ýardym gowy. Şu taş wady magam eger bir gerek bolsa men berip. Onu ana bir arkiv hökmünde ýatlym hökmüne on kasetden hökman berdi o kompýutere geçirip bir toyun başynam halk aýdym Garawöz diýen aýdym bilen aýtdyň. Garawöz sen meniň ýarym gyz Garawöz. bah. Olay o toy men hiç ýaddan çykmaýar sebäbi nähil ýagdaý dedi. Şu toyda 2000 aslında planlaşdyran adamı Hacı Al Mehmet'ini bilaýtdyrmakdy. Ine. Men hiç taýda deme goşama. Bu taýda da Hacı men hakyky bolanlary gurulum garjak. Hacı obat Nagnada ýaşaýady. Hacıň öýüne de bardy Hacı Al Mehmet'in. Ama sawurtun ömrüde gözüm kabul etdi zan sawur. Toy bar ekeni. Ondan agam Murat dilen owa da baramdy. Aşgabatdan şu owadan mummy dip mummy kamerasy agam bawarsan gör ýadyma düşýändir. Mummy kamerasy bilen geldik aňyrdan bäri. Agam geldi aňyrda men özüm owatym Aşgabatda işledim de. Mundan gün mara geçdik. Bah. Hacı Al Mehmet poştaly ekeni öýde Behardan tarapda toy bar eken şolar. Oğlunlar dedi şunu yaşınlar ama tacıyla men hiç tanımak o sidem o tanımak. Şeydim ondan sizin koyun soğumak nesip etti sebebi biz otoya kan garaştık. Dine bizler ova garaştı bütün mahalle. Görünmlerden şu tayda soğumurdu halkı gördün mü? Ovan adamlar. Dine var bizim ovamızda kaptalımızda ama sağ için tezi ol ova vermedi. Marksova, bu kaptalı Mamurova. Kendi ova yerde onun nem o tayda da sizem ne bir seyrek var yani o tayda bir seyrek var yani aydımçılar da umman şu tayda köprüde duran oğlanlar men olardan hiç de bir erbetliğinde durmaz olar dinleyiciler. Size kat hormat koyan dinleyiciler. Şol oğlan şu adamma. Şeylem. Şol oğlanın ben arada zanettim boru adamlar aýtmadan aýdylan bagsa köp sawardyn ne diýdi. Şu toyun bir ýa-da raklary Yaman erbeti tonlamaýsa gepleşip gördük diýdi. Mamurova bir pehlwan bolan bir göreşçi bolan öýlenýär şoň toýy. Aga bilýän men daha ýorlamalar. Agam jolun içinde menem madym o diýip öýde bir kran bolan özüm tanatdy o toýy. Da. Ay yo ýardym tuweleme go hen gonşa. Olar var aslında olar agamine doğru maýdan ýa owan toprağı albomy ýene olar şol olanlar alýady. Olar çopana olan. Onun gün koyununa gidiyor, onun gün öýde. Onun mantfonjowa atça Tomussorda kologa geçse motorjun oňar turka kasedanam alýan owa kasede da Kasete o ata. Kasedanam malsoňal borla ekdip bolany tip borsan dinlep getiren diýip barana. Şunu ýa-da 9-da kuşlukda alyp gaýtdyňmy? Öýlem çeçen eltmeli şo. Berýmeli ýok. Bermeli. Jigim getirgen ne bizden ulaglan sizden duşra oglan. Getirgen o diýär men aşam gerek duşu diýip. Bir topar arkaýa ulaşar oglanna. Men netip owa gidemde bir lehiyana çekip bir owa tarap bir gedelenjek de ziýarata gider. Hükman şol oglan duşurjak ýöne. Şol oglan gat köp salam aýtdy bagşym. Wa aleykum salam. Salam aýtdym agama diýdi. Jan sawardyn agama diň hormat hökmünde bir awa edilenler näme edilen bolsa diýip o taýda näme oglanyň hemmesem tuweleme bir belli bir derejede bir estradada öz ornuny tapan aýdymçy bolsa şol aýdymçylar bilen gurrunda şolastary gelýär. Azawlygymyzy bilýän agam. Gurrunda şolastary gelýär bir käbir dörejilik barada soraslar gelýärdi. Şoň üçin adam ýazman kommentariýaňyna ne şeýle jogap. Şu taýda da ne kart men açdym şu adaçanam açmadym agam. Bizim toýumuz Allah nazar bilen toý. Nur geldi, Allah nazar toy. Ola möswa berdi, şäherde guruluş jaý toplumuna kıran sürýär. Nur geldi. Agamo!
bittin mi denimden Oh aman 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 denimden Rahim eyli ver bir berine gel Ey bak dünya Çayınla azar verdin sen bana ney Kan yalvardım yen elini Ey çek dünya Bak bir gün vardım bir yiğitin köyüne Tanaway ay boyuna Oh cezedinem ay cezedinem Tanrı'nın yerin teyineley Adamla detenen karnı geley Vah dok dünya Nican ağladar kimni vey ey şad eder Vak bırakırsam aman yad eder ey Kan yalvardım yen elini Ey çek dünya Ey kervelada vuruş telvin kalktılar Karıyı ağladım baya gel Ey ey baktılar Ey mağtamlı vahmini yine taktılar ey Köp yalvardım elini çek dünya Oh köp yalvar ya menin elin çek dünya Adamla detenen var ne Bak dünyaya Yalvardım, aken yalvardım, minin elin çek dünyaya Ya denleştir, ya yensene Geley vah, fok dünyaya
Ýa-da dostum goňşan aşyr goňşa ýerine ýetirýär dost janyň sag bolsun. Işden urna bolsun. Düşmezem eyley Ya dost meyley Dost meyle Muştakındır elem cahan karıvıl Ay min mecnun Sen bir güya keyleyli Karawel Ah yarey Şöyle ceren ben eylemedik gözünle Gözünle Kandunamak koşulmuştur sevdimle Ay seni silsen Bir yaşayar ödümle Vay min esrarin seni şu an karawel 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 Belki hürden artık gelir şükratına Gelsene yavrum Aynen ağım gelir elin yediretin İkicimiz armağan al Karawel Karawel Karawel, Karacavel Ey dost Muhammed öyler göya ki bilmeyin Dost bilmeyin, dost bilmeyin Bilmeyin sayrar emahaney tadevül Ay bir kadar elinden geçtiler ömrüm kül Ey hayıp bollun sen kıyız şu an Karawel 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 Bedeni Çıkadıydır pünde kötü Ah belki bu şanım Aladın ya gel yaktın ya gel Şimdi ağam can edemizde
orazi mälik guluq edi. Alyp bilmez innem ýaňy şu var. Aýdym dinläp durkat jaň etdi. Ýygyna aýlalagan. Jaňyma jogapçy goýmapdy. Alo. Giyjirägem de. Alo, salamu aleykum Şahir Doğancum. Aleyküm salam Gonçum. Giyjirägem aýladym men ötün soraýan. Yok yani yok. Öncülerimden giydi dünnesi yoktur. Janyňa sag bolsun, biznem elmydama giyjirä işlämişsiň bagşlardyň da. Orazy bir mälik guluq edi. Men şu geçilen ýoluň täze sanyny bizim ustad bagşy dostumyz Perwan Halmuradow bilen ýalgyda otyrys. Tuveleme. Hawa nesibedenden. Ünni jaňa dermiň sebäbi Perwan Halmuradow barada sizi gyzyklandyrýan soraglar. Käbir goşgulaňyzda aýdymdan ýerine ýetirdi diýen. Haýsy gaýadyma çönek şu var. Ne Perwan Halmuradow geçirýät başyna. Orazy mälik guluq edi Şahir. Doğancum salamu aleykum. Aleyküm salam. Gowmýada bagşlardyňyz birem mana giyjede biýmada diýär. Giyişdirä çemden şaýdyk da bu. Gowmýada ýylaňyz, öýçerleňiz hemme çağlaňyz öňüz. Tuveleme var halkyň näçe wagtlap argyp Perwan Halmuradow. Ay, owa gonşan ýerekden diýip durdy da wa. Hajiden sonra bilen şu wagtda sen garaşyp gelip täzeleň istelik. Köp minnetdar Doğancum. Tuveleme. Perwandan sen üýtgeşik sesin bardan. Taňry elkan Doğan sag bol. Näde diýen bir milyon adamdan şuňa çykýar da men şeýle bar, men gürmüşimle şeýle bar waka boldy da. Ha. Bilen kaçe taňryň näçinde taňryň anyk ýadyma çönek göşi. Kalkotyrdylar, ilmiň mara ýetende näme diýip aýdyň mara. Ha, owa şol ýyllaň içinden seni gözleýän. O seni gözleýän, şol aýdymam bar bir şakasetde da. Ha. Olyň birgede kışın hakyny alyp gelip öýde şonu dinläp, tutuşa kasetan dinläp, näçe günläp özüme gelmedik wagtym boly. Kapyny ýapyp, içinden ýapyp, erbet bolup bir hili. Näme diýen, ağlap, näme bolýandy düşünýärip bilemok men men bilen ahwalim bilen baglan şykylýar ýogmasa, ýöne inni şu inni düşünýän sizin fikriňizde bar adamyň ustasyny şişleýän bir zatda. Doğancum, sunuwa diýişýär, sizem sunuwa diýişýär da, sizin doýgularyňyz näzik da. Awa, şeýle üýtgeşik fikriňiz bar bir, onuň bir aýdymdan meni şu gonjum gepleşeni özünden bolan bilýän şo. Men sorasym gelýän zady şu sözlerine ünslerýäňmi? Aydymdan sözlerine ünslerýäňmi? Gowsara. Özüňde täkir edýäni. Şu hakynda sorasym. Mana bara Doğancum aýdymyň sözüne birinji oçur hökman ünslerýär. Halk aýdym bolsun, söýüp aýdym bolsun şonu başda after nähili ýalan bolsa şonu sodan oňardym. Dan üýtgetmejek bolýanna ýöne käbir aýdymlary käbir ýazgylardan öwrenilýär. Mysal üçin aňyrda başda ýalňyş aýdylan bolsa näme owat owlanyp da sizin ýanky aýdymy dinledim diýende öwrüňiz ýan bir 20 ýaşdan geçäýänrek ýaş bolan wagtlarymyz öwrenilip aýdylan aýdymlar da. Klasik aýdymlarymyz da onuň içinden ýalňyş sözler ýerkirek ýazgylarda bolýar. Başda öwrenemizde ýalňyş öwrenilýär bolýan ondan toýda ondan aýdylýar köp halipalar ondan bäh. Injan niýden öwrendiň bu sözüni ýa kimi dinläp öwrendiň aýa plany dinläp öwrendim ýa şeýlerak diýsen ulrak halipalar diýetde agorýan mana planyň ýalňyşlygy da olar ýalňyş aýdýan şähertler hem ýalňyş öwrenýär diýip şeýdip soňundan näme halipalar nemesi bilen köp sözlerini düzedip şeýdip soňundan doğru variantını aýtmaly bolýar da. Ulla kan işte onsam edip suat yerlerine kan ulla kan tara kadın aýdasym gelýär. Men sözlemede şu bir kiyipde sen bir aýdym aýtdyň da. Ha, tuğulum. Sizin sözüňizmi şol? Geçen tädelde. Menem özüm lentamda goýdum şonu beğendim. Hiç açanım fikredem aklım filmin kirlem aydarsyňyz diýip bara ýöne gaty berenim taýda kadyn Allahdan aýsyn. Galamyz ýetip bolsun Doğancum. Sag bolun. Janyňyz sag bolun.
Aha. Allah diyenler bir Allah veriyor da bütün vaktiyle abi. Hawa. Şimdi bir de koyanlardım. Şöhret nereden geliyor, nereden geliyor adama? Şimdi sizin şu an halk suymuyor, nereden görmüş çıkırıyorsunuz? Sunwada olan sevgiden ol. Ali Pazan başka. Halk demek ayna demek de Ali Pazan. Halktan işler gidip bolanok. Onun halk goğuladı görüyor, arasaladı görüyor, doğruladı görüyor da halk. Şondan mı kadiyen bilemok. İlk şeyledir. Hawa. Ömrünüz yok olsun. Canınız sağ olun. Bağışlan bir de giyeceğin içinde bir malat sizi. Yok ömrünü toylada geçsin Allah'tan. Size aydın bir de madam bu son silen dinleyip gelelim. Tanrı elkan Doğancuğum sağ olun. Öyün lavat Tanrı elkan. Amin. Sizin kan şeyle olsun. Böyle. Olya, orada mälkuluk edi şahir Doğancuğum canınız sağ olsun. Taňry arkasyn jogap bereniz üçin telefon arkaly gatnaşanyňyz üçin. Kawur olsam katgo işlere diýen Allah'tan ömrüm uzak olsun. İşinize merawat olsun. Sağ olun. Minnettar. Sağ olun. Aha, böyle. Siz mensiz. Doğancuğum'un hormatını ona yerine getirip berayardı olaydı mı? Ustaydı. Hawa. Günü. Ondan ara telefonu koyayım. Men az wagtlyk gün solaydyma geçäýeli. Hawa. Mehriban adamlar, evi tamaşaçılar, Ayratynyň Perwan Halmuradyň dinleýijileri, ustadyň dinleýijileri, sensiz mensiz. Elbetde sözleri Orazewi mälkuluk edi. Ýerine ýetirýär kısa talypamyz Perwan Halmurady. Sakna diýen kagam başdyny. Gece yaşayan nay köçülür sensiminsin. Bulutları sıyırıp doğan ay geceler sensiminsin. Bulutları sıyırıp doğan ay geceler sensiminsin.
geceleri dağlar yar sensiz mensiz yanmayı koyup didelere dağlar yar sensiz mensiz dağlar yar sensiz mensiz dağlar yar sensiz mensiz. Yarın tarifini aydaylı Yedi yarın tarifini aydaylı Gitmek maralım ey gel bana karşı Ey altın kümüz demirden şayla yine Ak kolun boynuma salmana karşı Menin gönlüm severe yarın koynuna Menin gönlüm medir yarın koynuna Ağlım yana gönle dostur elim boynuna Ay heves eyle onun oynan oyununu Her cayı gel bana karşı Ay heves eyle onun oynan oyununu Vay her cayı gel bana karşı Ey nerede dilber Vahmin ardımı sevene yara yetirsem Tutsamak Mehmet'in dostur oynayım otursam Ey göğün işre Ay göğünüm işre maksadı işim bitirsem Ay emzemlevlerinden ey balmana karşı Maksadı işim bitirsem O hemlemlerin balmana karşı Ey kemine değil senden ağayım vefalı yarım Bir kemine senden ağayım vefalı yarım Al yaşıl gıyıptır ey sahip cemalım Gözleri çenne Ay gözleri çenne senin tıvarım ey Sen Leylimin Mecnun ey Çöl bana karşı Çöl bana karşı Ey nerede dilber Gececi
bana karşın Vahim zemlevlerin Hey ay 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 bal bana karşın Sen bana karşın Şular ýaly Dören Aydymlan aftarynyň kimligi bilinse gowy bolýar. Bilip aýtsaň, şonu ýazan adam bilen tanyşyp, pikir alyşyp ýa durmuşda gatnaşyl ýa toýlarda ýaslarda gatnaşyp adama sınşýar. Şonu ýaly ýagdaýa baran soňdan Aydymyň täsiri has. Ýiti bolýar. Şeň şonu bilmeýän aýdan wagtyndan şo Aydymyň sözleriniň awtory tanyşyp, şol Aydym näme ýerde goşkusyny ýazyldy. Mysal üçin. Okuyucu özçe düşünýär. Emma ýazan adam on ýazan wagty nähili nasreniýede ýazdy. Şol hatda eşitip, apşat edip daýyn soňundan aýdylsa has täsir bolýar. Ütdeş bolýar eken. Batowda. Bilemokdum şu wagtynda birinji ýerde geçdi. Men bilýän ony. Benim mesela Aydamam, siz Aydamam diýeni bilýänni goş gepleşikde tomaşaçylar bilsin, içkin bilsinler diýip şo maksat bilen saklap gedim dogrusyny aýtsam. Az dünkü komentarlar okaýan, başda nam ruhsat bolsa garşy bolmasam. Tak. Ay Nazarow diýär. Tak ağam salam Perwan Halipadan gitaradan bir aydym haýys dost aydymy diýär. Elbetde näme bugün edir gitarada ýerine ýetiresim ýok, sebäbi estradada ýerine ýetiresim, dogry dämi? Ýöne dost aydym estradada ýerine ýetirip bilersmi? Dost aydym ýerine. Ya başgarak aydym ýerine. Ýok, estradada kynçylyk ýok, ýerine ýetirse ýöne dost aydymy kenara aýtdyk diýäme. Halkyň içine kän aýdylmaýan aýdymlarymyz bar. Halk aýdym bolsun, söýüp aýdym bolsun, kän halk köpçüligine hödürlenmedi aýdymlar bar. Şolar sen ýazyňda şuň az ýerine. Ömrüň bolsun agam. Senden öwrenip da. Dogam gaty görmesin. Hökman suratda ondan gowrak aýdymlar täsir edermi kan diýip umyd edýän. Indiki soraw näme üçin atlaryň dogry ýazanoklar kan ýa paharyp goýarlar, ýa waharyp goýarlar, ha? Nämeden beýtýärler kan? Indiki soraw Şemra Hojaýew diýär. Bally Haji Halipa barada. Perwanyň bir bilýän zatlaryny bir gysgys kelam aýtyp geçip berýär diýär. Ýöňem käbir gepleşiklerde aýdypdyr diýär ýöne şo başgarak Bally Halipa bilen bir täsirlenen ýer bar bolsa diýdi. Uzagan bolmasy mümkin bolsa diýär. Onşan Bally Haji birinjiden men Bally Halipany ömrümde ýekece gedek gördüm. Olam o awamyň klubyna konserde gelipdi. Şol goňşy awamyda. Ay sağ ol. Sadece ol. Olam goňşy awamyda bir toýa gelipdi. Şonu bir daşaragyndan şeyler gördüm. Hatta Bally Halipa barada il gün näme bilýär menem şondan altyk ýalmaz bilemok dogrusu. Il günüň bir şeýle. Howa, näme-de Bally Halipa ýalňyşmasam 2000-nji ýyllarda ýok bolýar. Ýalňyşmasam. O nämeden diýen biz şowa umumy ýaşaýsaň ne ýaşaýat birinji kursunda. Güýde aýlardy. Güýde aýlar döýdýän kysy ýakynrak aýlardy şonu. Bally Haji dünýeden gaýdypdyr diýip ýaz tutdyk da. Opşeýdim bana. Şoň hiç kim sağlam çalmady, hiç kim aýdmady. Bally neresi ýok bolupdyr diýip. Bally Hajiň kimdigini ilgün şeýle de bilýär. Oşan Bally Halipa ýaly eger ol hem bagşy hem sağlamnada. Edil bagşylygy ne ufat bolşy ýaly. Sağlanalygam. Näçün Bally Haji aýdym aýdanok sağ çalýar diýilse, kimni sağlanalardan mysal üçin kim çar hekimden öýleýänler, Kurban göden öýleýänler. Tamam. Hak berdi Halipa göden öýleýänler. Dogry gerek? Ola. Bally Haji medil şolar ýaly
Zaten 10 tane fadanna var. Qaytalanmajak kadir diýär. Tip bolýar da hawa edil fadannalygam bagışçylygy ýaly şeýle satda. Bal kaka var adam näme gurrunlar endi osune suat tuwalama sunwatdyna suhan janma gowly. Ha. Diýjek bolýanym. O bu internet ulgamlaryna da çykýar. Ha. Ýanky Emra diýdimmi? Emra jan şoňla galaklansa, mysal üçin bal halypa barada näme bilesi gelýän bolsa, Adam giňişden düşünür diýär. Suhan jan bilen jaňlaşyp, ýalaşyp, dostum mena şeýle bir kakan barada bir zatlar isleýän diýse, Suhan jan näme ogullar. Ha. Hadiden has kendi düşünürilecek de onu. Ömrün bolsun ha. Emracan jogaby dogry kabul eden diýip umyt edýän. Menem bir ilden günden artık başlat bilemok sebäbi bal halypada bizden has uly pakalenýada. Men ondan dogrusu diýene ýekejegedek gördüm diýip bilýän olan kulugumda gelende de o da 97 96 şoýullar. Inne agam şeýle sorag. Bul bana da köp sorag berdiler. Bunu şo barada sorag berip geçelim. İdine bir kuşsanadak sorag az Türkçe gitmek mümkin. Agam mene geçen ýyl men siz bilen bir işleşdim. Has içkin bir siz bilen adamlar bir işleşdim. Bir ýyl geçäýdim oňşa. Bir ýyl ha. Wagtym geçäýşin. Bir ýyl ha, bir ýyl. Agrar kinoda. Men siz bilen işleşdim. Du demek golluk, dörejlik söhbetler, dörejlik işler edildi. Men hayran kaldyr ýa-ni hat agam ýöne şunu öz pikirini aýdyp ber. Siz durmuşda da şu häsiýetde sunwatdan çykyp öz ara urnuňda bolýar da mysal üçin. Şonu da şu häsiýet. Häsiýetini diýkän o. Ýöne gynansak da men bir zat bellek geçsek agam, awany ters düşünmediler. Käbir sunwa diýişgärlemizde öň içinde bir häsiýetde köpçüligi çyksa başgarak häsiýetde. Olum erbet enlik däldir belki medeniyetlik bolmagy mümkin. Ýöne siz mysal üçin öýde görsem hem şonu ýaly toýda görsem şo bir häsiýetde ýa gepleşikde bolsun ýa ýoly bir näçe ýollara gitdim toýlamada bayramlamada. Häsiýetini ütkän ok, nämeden ok? Näde saklap bolýar şonu? Maňgalykda. Şunu bana, oňşan mene sabır bilen saklaýar dost. Sabır bilen saklamasaň, ol emmek şäde başardan olmaly. Maňa da başardan ok, hatda käýerdi. Onun hakiki öz içiňdäki öz ýüzüň çykýar da bara, dostum bolsa göňüne degmeli bolýar. Bagışla öz ýakynlanan bolsun, haçyn geliniň bolsun, jagalyň bolsun, ýa tanamayan biriň bolsun. O sabır diýilýän adam hemme zatda da çäk bar da dost. Adam paýer hemme zat çekip çydajak bolup içine salyp ahir bir unyarlýan da ýüregi dagrap merýär. Kän sunwa diýişgärleri şu sebäpler üçin mene uluk ýaşany onka diýen sebäbi taryha seyretip görýän köp halypalar bar. Gator 50'de yetmendiler yaşları. Ondan köp negativ niyetler özlerine singdirip bol behwit dolsuna salıp sabır bilen basıp behwit dolsuna salıp adam pahiram demirden näle dost. Ahir ondan bir umum içine salmak gowlat däl ol. Şol men şonda horajak ol, şol gowmya ýarylmaly mı? Ýok, ol içine salmagam gowlat däl, ýarylmagam gowlat. Ýarylsaňa ýürenji bolýar. Olaň ikisem elingdäki zat däl ýöne. Şoň üçin sabra ýapyşmaly bolýar da dost. Diňe, başga ýagdaý ýok. Diýene bir 20 ýyl gatnaşan dostsyňdyr bolýan bir elementarny zat üstünde mysal üçin. Göwnüň ýekýär-de. Göwnüň ýekýär bolýan bir jaýryk döreýär da şonu göwnüne. Ýyllaryň dowamynda da şolar ýa jaýryklar köpelip göwnüne ýylýan aýna da dost. Bir günem üçin pytrak bolýan onu wara hiç satda ýamap bolanokda. Ýöne şo pytraýança sabra gulluk edýän adam çekip çydaýar da. Ýok onu giň adamlar ama gön ýerine jogabyny berýär.
Onun içine de salacak olan o, düşünüyorsun mu? Kapırda dost. Kahar diýilýänler. Şowa gayrat etseň, mysal üçin 5 günden soň garşyňdaky eden ýalňyşlygyna düşünüp ötünç sorulýan ýerem bolýan, düşünýärmi? Şowa sabryň soň netijesini görýän. Düşünýärmi? Onuň sabra gullyk edýän adam dama bir tebigatda bir häsiýet derek gedýärdi. Ýanky sabra gullyk etmeýän adam köp adam içine salwamýar, no? Ýerine jogan berip goýberýär ýa. Şonu dogry hasap edýänler bar. Düşünýärmi? Onuň saglyk diýen bir zat bar. Indi agam bu sabrama dolýandyr. Menne de durmuşumda 4 ýaşadak dolup gördü. Bulam dolýar agam. Diýene şo. Bulam gaply zat. Dolup gördü de menne de onuň ýogsa meneme gaýrat edýänmi? Tanamayan adamla tanamak, olam men tanamak. Oň bilen mysal üçin ýolda bir gawatlaşan ýerim ýok, eden ýerim ýok, oňa maň eden ýagşylygym ýok, mega maň eden ýagşylygym. Diýil, tanşy adam. Düşünýärmi? Tanamadyk feýlamazy ýara. Men bu arada başga bir birlerinden mysal üçin tertira informasiýa eşitýärden meni şeýle bir adam ýok bunda gözüne getirip gezýär. Bir toýda zat ýolly zonnomyna sataşýar, bir gaýçakly gepini atyp galýar. Düşünýärmi? Göwünde bir jaýryjak döreýär-de. Döreýär bolyn. Munam sen ýene bahwit bolna içiňe salyp gezýän ol. Menne bolly dara inim sen ýaman hala moktum bolýan erwe doglanam däl ekeniň diýen adamlar boldy da ama. Onu mertlik bilýän. Mertlik gel. Sen inim bagışda men seni ýaman bir hondan märzi bir şeylere oğlan deyip tanıyadım. Hala moktum inim sen ýöne. Pikrim ýalňyş eken diýen adamlar boldy da. Men soraw näme üçin berdim agam? Men dogry maýdan men kan şu zady özümde men meni gowy häsiýetde men şo häsiýet hala mokdum. Gün ýerine jogap berýär. Diýene her kimde häsiýet başga da. Men ýöne şonu hala mok. Men sizden bir zat öňünizden gelýänler, siz aralygy näle saklap bilýäňiz? Siz şonu saklap bilýäňiz, bildiriňiz köp berde diýjek bolýan agam. Ende sizden duw demek bolam, soň men bilýän soň sen içkin gylyklanýan. Sen hem sınıfda adamsy. Sen hem sınıfda adamsy. Bal diýdi men diýjek bolýanlarym men senden başda gelek çörek köpräk diýjek boldum diýmek, sen hem bizden dugşa bolan. Durmuş dowam edýär. Sınıfdyň içinde bolsaň bir 10-20 ýyl, 30 ýyl köpçüligi hyzmat edersiň. Şondan soň şu meselede bir täzeden bir gepleşeli. Ondan sen maňa gurrun berersiň bir giden bar. Agam şeýleken, beýleken sen gurrun berersiň, düşünýärmi? Ondan köpüňe çykýan aguşan. Öňkülere diýýärler, bagşy bolma, ýagşy bol diýýärler. Bolmanlar geç bagşy, ýöne ýagşy bol. Diýär Allah Taala hiç ýere sygmandyr bolup göňüllük bir köşke sygypdyr diýär, men ýerim kalp diýipdir da. Şonu kim mınjysa mekanikany ýarlar diýipdir da. Şolar ýar bir hadis we ayetler we anyň dogry gullyk edýän ýürek oňursa garşysynda kenen jitmajak bolýar. Emma durmuşda kän anjydylyp gedilýär. Kän anjydylyar şon ýaly ýürekler. Menem şo ýürekleň biri. Düşünýärmi? Agam. Şu sastaýanýardan soň näme aýdym? Sakdan geçip. Şu wagtda içime girip gördüm da bir aýdymam aýtmazdım. Bugün üçin aýdyp bereyim. Bu aýdymlyk däl içim ýöne aýdyp bereyim. Şeýlemi? Böyle agam ýüreklemede bir rahatlandyr ýa. Ýa degişýän. Nemelä? O gadan wadlandan agam issenlik aýdym. Şulaýdym şunu aýdasyň gelýärmi boy. Şu geçilen ýoluň 36-njy tanyna öz dinleýijileň bir senden hoşar bolsun agam. Sanyň sawanda. Sakna denk agam. Sanyň sawar. Kapıda duranım
yadımdamadı. Gözlerim utanıp bakmadı uzak. Menden uzaklaştım juwanlyk kimin. Ömrüme dolanman en son kıydek. Ellerim elini nedendir tutmam. Sevgi nefesini yadlara düzüm. Gözlerim gözüme bakanan çollu. Soğuk bakışına ömürlük dondum. Soğuk bakışına ömürlük dondum. Kimdir seni yüreğinden çeken vefasız? Menden mi gödünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı saramayı rehimsiz ama. Kimdir seni yüreğimden çeken vefasız? Menden mi gödünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı sarım rehimsiz ama. Bakarım kalbimde adım ovazım. Her seher her akşam düşersün yada. Bu dünya sığmadım bir duruna kimin. Uzağa yol sal bir yalnız adam. Ömrümün en güzel çağını aldım. İlkimen dönmedim onu yadasam. Olanay ben sana ne hile zardım. Yalnız odundan yoksa korkmam. Yalnız odundan yoksa korkmam. Kimdir seni yüreğinden çeken vefasız? Menden mi gödünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı saramayı rehimsiz ama. Kimdir seni yüreğimden çeken vefasız? Menden mi gödünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı saramayı rehimsiz ama. Seni yüreğimden çeken vefasız? Menden mi gödünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı saramayı rehimsiz ama. Kimdir seni yüreğimden çeken vefasız? Menden mi gödünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı sarım rehimsiz ama.
keregim, keregim değil. Elini elime kısıptım tilim. Men sana yüreğim, yüreğim deyip yüreğime basattım tilim. Emma velin innine günleri yüreğim dimene baranok dilim. En versem yürek dilin oladı. Şanşarıma olacak eken sevgilim. Ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim. Sana sevgimin dolu yürek. Seni bırakacak edik bağıramazsan sevgilim. Hem ben eldimken yaşacak yalı benim. Yılgara kapıda durdu bir oğlan. Kaydı onun ellerin kısma esnedi. Yılgaradaki terde oturdu oğlan. Kaydı o bağrına basmak esnedi. Emma velin baleslerin bağrından kaydı kanat etti hayatının var. Yaşadın, yaşadın, yaşadın hayat. Sen içip barda sevdiğin var. Ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim. Sana sevgimin dolu yürek. Seni bırakacak edik bağıramazsan sevgilim. Hem ben evdeyken yaşacak yalı benim. Ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim. Sana sevgimin dolu yürek. Seni bırakacak edik bağıramazsan yedim. Hem ben evdeyken yaşacak yalı benim. Hem ben evdeyken yaşacak yalı benim. Hem ben evdeyken yaşayacak yalı benim. Inni saat senin yolundan aydan aydım sıra bir näçe gepleşiklendi aytyp geçtin ağam o sonra gelme kökmanlyk yönü men öz pikirim öz şahsy pikirim. Senin yolundan bir aytyan aydım sıra birini jaňa desim gelýär. Hedayet. Resul Çapanow. Ay Resulcan inime men. Ha bir hile nim gülni. Maňa täsir edýär. Seret oňa gasa men halifam bol. Menen men halifas bolma. Şunu da seret. Çar çapar. Çar çopon gelin. Nokunda men konservatoriyada. Ha, görýärmi? Ha. Ýöne er sagat şol gidip Şunu durda. da görýän. Ba. Resul Çapanow. Ba. Bir hilam ol ýöne men pikirimdir beýleki Pelwan Halipan ýolundan aýdan olanlar himmäňden gowaran himmäňden dinleýän ýöne bir hile Resul'le bir aýratyn bir senin bir belli bir ýyllaňyz alýar. Resulcan. Alo. Ha. Gugam, salam aleykum. Wa aleykum assalam. Resul Çapan goýmaňdaýlaňyz, ýaşym taplanýyz. Yaşam, näle onu? Hudaýa şükür. Bir gurlaşmany wagtyňyz barmy? Awa, gelam. Şu wagt geçilen ýörüm täze sanyny
sizin halipaňyz meňe mehriban agam, dostum Perwan Halmuradov bilen 36-njy sanyny ýazgyda ötýär. Ay tuğla. Perwan halipa bilen. Hawa. Perwan halipa bilen inni şu halipaňa sorag berip bilmedimi? Bah, ýa bir telefon arkaly bir zat bir gurulşamda bir sorag berer nädinen soraglar ýüreğimde bardyr belki. Ilkär halipaň bilen bir salamlaşdym. Ýygynden hem size bir täsir edýän halipadan jogaby halipadan alýar. Sorag siz berýäňiz. Jogaby Perwanjandan alýan men. Ne telefon halipaňa geçirýän. Huljan, Halipajan salam aleykum. go'myň näle üçerler. Ben hemme ýaşlylar taýyp bolupmy? Çar halipa näle çar halipa? Ogo halipa Allah. Salamlarymy ýetirýänmi? Ogo ýetirýän. Perwan halipa. Yaman beýgagan madro çar Çopanow diýen adam mana bil. Sarag öňüm ýazmaly netik bolar. Jeýlem halipa bilen hukman ýazyn. Ýokman. Nekip para. Hat äger dagan madro. Huljan. Ya sağol halipa. Hat ayagyn hurmatyna durun. Bunlar Perwanjan sağol. Şuwa şonaň da otyrys. Men aýdýan durmuş diýenmi? Nime 10 mäşine netip para doglar. Onun halipa taýda aýt diýenler. Oho, ýaşy doktor. Kabul nim bolar nim netip para. Halipajan näme? Jan. Doğru wezen tempo. Aýne ýalga otyrsa Huljan şu anny. Hiç sadyny aýryan nadir näme urlasan goýýan? Näme? Eni şäher tökmünne dip saňaýlady da Resuljan näme? Soraň bar bolsa nim. Näme soraň wezen tempo halipa. Bir ölmedik soraňlam içinde galan soraňlam näme? Men versem bolýam saňa sorag. Bir. Näme üçin sen gönüle Perwan halipaň gön kopya diýär. Her bir ütgödüp bir eýlesin ütgödüp aýdan al. Bu saatçı saxtanyň arkasynda bolsa Perwan aýtdyň diýdir ýa. Men hala näme şo Perwanjana fanat bolup çeýle bolup o çarwçylyk beýnede bolum. Öňüňden olma bilmem şo. Kasetden bilmem şo. Kaç fanat bol burada kaç fanat bol bana şoňa bir ýeri bizine jadylar. Bana bir öýtdiňem şoň minde ýene kendilerine. Sonra bana jetmingler. Denemek dedim bana. Näme? So ütködüm bolana aksene. Ya sesmeň weşleniň ýany ýok. Mana öz döredijiliğinde az Resuljan öz pikirini köpräk goşun. Öz döredijiliğinde Şoň diýdir zat bol. O şu täraýdymdan nekip bolsa ýaşan no halipa. Ýa. Olur näme näme hiç mutlu ýok basna. Hukman. Öz döredijiliğinde hukman öz goluny öz isim goýjak bol. Öz pikirini goýjak bol. Onda halipa näme özüne üstünlük ardy wede sorag ýok edi. Näme da? Ay. Fikirlerden sonra yok halipa. Bu da näme ben Ay bolaýar salamlaşdygymyz bol benim janyň sag bol halipa köp salam aýt. 10 ýaşyna diýdiňmi? Ýaştoý. Olýar. Nawara näme derler bu bar bir sonra beýendik diýýar. Allah nesip bolsa bir näme belliklemi göreýin boş dursaý nesip bolsa. Bolýar. Ama görmezse halipa. Köp salam diýenler Resuljan. Eneň ataňa çağızyklarına. Evet, to önemli mi? Burada kılıklarına ne olacağım? Ne etti? Kur'an sapağını götürdü mü? Şeyle mi? Tuğla mı? Ama bugün çağızıklarına malla geldi aynı bana. Ne diyip onu bazı? Böyle. Malla işine mal gel. Yok var. Ne diyip onu? Yesinin bol ya hanım. Üstünlük. Yesinin bol ya. Resulcan mara bu çağılı. Nesinci yıllardı karay. Ay 10-12 yıllar. Soteologlar. Maşaherde yaşayan doğrum. İyi yıllar barıptır. Benim çoğun bir yerden toydan gelip tanga ola yatıptım. İlkinci tanışsın anne. Hava. Aha. Ay var atan kakıptır ve dakika başıptır onun geliniz üç pehlivanlarım. Hava bağım kadiyiz ay. Ağına yatıyor deyiptir da. Anam. Ay bolya anladık nemese. Ay benim üylen döğütlördüm. Ne yemedi? Daha turdum. Yatıp bolum. Öyle kadiyanlar yaşa var. Geleceğim bir kere çay iç. Deyip. Hola salaymalı kenin gibi men niye bağışıdığını bilem oğun çağırdığını. Benim onu tanımam. Birinci gerek tanıştığımız diyecek olayım. Oturttur da var atandaşın. Taşardı. Ha.
Garaş. Turdum onu bir tane garaş. Otur kim gel giden. Ahallan tuğulama kim adın kim ay Resul. Neyme diyeyim ay ağam benim bağışçılığı diyen şimdi salam şey nik geldim. Diyecek kolem son ya ahlaksız bir çağrı. Katıklas. Ne o? İkinci oğlunun adını senin adını koyuptur. Şeyle döydü. Pervan men arada Ha, siyam kağıp gördüm. Pervan iyi vay dedim ben. Pervan mı? Hava halifen adını koydum. Ha, Allah'tan şey bulamır. Şunu otur orunu tapsın deyip bir şuna yanak koydum dedi. Bunun ne mi? Aşağı el halifasını ulu bir hormat koydu valya. Yaşları dokuz canına sağ olun. Lale yapacak çağızıklar var. Bir oğulcuğun tuğulama. Kur'an kariyet yetiştirip diyor. Katullu kanladım. Canlar. Katullu tuğulama. Inni ağa mağa köp adam katı kılıklarına bilen diyalar kuvanç Allah'ın nazarı. Pervan hal muradifi ne edip kino düşmeğe bolya deydirdin, issevildirdi mi? Ben hayran ağırlık pervanın hiç bir kinoda göremez oktuk de. Olam ne her kim öz fikri. Fikirler halife işte de geçmekak ben size tavrısın aydiyen. Agrar kinon özün aslında sizin itlap yazdım. Ha o dedim. Zahan vakşı şart Kur'anları şu üçüncü de netten yazılan. Şun rollarını ütkötüp bolanak sebebi her aydımçık özün netler yazılan son şondan olayımızı halkın bir film kabul ettiğini şu bir agrar film arada da bir duruk geçersen ay o kino gonşan sen ıhlasın ol. Başına sen olsun. Onun bir adam mınça adam için ıhlas edip berin için adzen senaryo almalı, her kahraman için sözlerini yazmalı sen rejissör sen. Beni tiyatral nemeden uğrum bolmasa da azda kendine benim Gölönü getiriyen ne dost? Hava. Senin tayda bir giden ıhlasın yatır onun. Başına vardık davay ettik. Onu senaryo bilen tanıştırdım. Toylon arasında bir boşrak günümü gavatlap şey edip yazdık bile. Hava. Çünkü yürü topalan 10 gün 20 gün vaqt ayırmadık da yine gidip bariyaka. Hava başaşa boşrak günümüzde davay falan. Şey yazdık da. Ol aslı sen tagallan olmasa. Sen iş tecrüben sen ne mi diyeyim? Sen bagajın ol. Düşündüm ama sağ olam. Ululadın başına vardım diyen son menem bir nereden oturmanam bir hil gördüm. Bana dönü gogu yarat senaryosu. Seylem tesir etti ama. Kahramanlarım gogu faylapsın. Canım gogu oynadı. Şattı imam tuğulama obraza girip ben aslında mennek yani bir tiyatral neme bolman son başta yaydandım birazcık neyli orkadip yani halipalar çektin yazıda. Bir neme Güzel hacıva Oroş halipa bağıtaydı. Orsorda söz var. Аппетит приходит во время еды diyer. Şon yani işin başına varanda bir hili teatrlar bir açılık gidiyor ya ki o var. Yani o menne bir ullokan artistik neme de yok. Tecrübe de yok. Ya bir yoğun bir tiyatrlarda onunla işleyen olanım değil ya bir onu ul nemeler düşen olanım değil olun. Başına vardık bollu da men ne düşündürüyorum bilmem. Men şu tayda düşünsüm, ağam men düşünsüm şu tayda hemme katnaşan aydımçılar mesela için sidem jahancı gemden jahan maşam saatlık canım yüreğini oydu çünkü artistlerim halipalarım yüreğini oyup işledi şu koyulan yüreğim ne halka şey edip tesir ettim kan yani inni öngümden neticeden yeni tədil bayramçıları yeni bir tədil tomasasıları sizden aydık geçaydı olsun mengulen almafad ettim olun. İnni ağam o senaryanı çalarak siz tanış. Öyküleşen doğanlar meşgul şahirimiz ögel körtük fet temanı verdim. Aslında bir koşkutunun esasında bana tesir ettir. Bir koşkutu var öyküleşen doğanlar. Şundan ögeden ben hayiş ettim. Nesip ögedim şunu. Aslında bir aşal tayver yat gidir otur buraya. Şeyle mi? Dinen o mu? Yo, me değil kan soqol me değil mi? Toğsan ötürüm. İnni yeni men şu tayda men görýän adamlar siz kahramanlar sayladın mı? Sayladım. Siz sahan varsa saatlik. Üçlü ve doğru eken. Üçlük doğru. Yeni koşmaçı az sizin siz o tayda ullary, in ullary.
Näçe doganlydyň? 5 dogan. Ýaş dogan. Razyk senariýany aýdyp geçäýdi o. Aýdyp geçeýin. Tanıştyrayın nähriwan tomaşaçylary indi bir netip bolsa ýakynlapdy senariýany jahan wagtlaryny tanıştyrar. Eger de isleg bildirse ýösebi ýörükde jahana da netlenip otady rol bar. Saatlyga çalarak tanıştırdım. Bu taýda nämen wakan öňe sürýärdi Perwanjan. Yurt, mekan, topraklar öýüň ýaşap turan toprağın. Garry. Şunu satman kulkuna çykýar doganlar. Siz urtup alıp şonu bir ojak saklajak bolýan, ýoksa başga ýerde de ýaşar. Göçülen ýoksa. Körpejigiň var, öýlenmedik, azık bala mudurak. Oğlum erbettikden şähere goşjak menne ýenetjek diýe ejeňe şähere gidesi gelenok. Kakan bilen galdyran jaýym şu jaý, kakan bilen şu kerpijinen elimiz bilen guýduk oglum diýär. Umuman gator nämäni içken hemme zat gurrun durmaýyn. Dartgyny ýagdaý. Ýöne şu ikisiniň hemmesiniň arasynda bir şeýle bir köpür bolup durýanda. Ya bolmasa mysal üçin durmuşa çykdan gaýyjy gelen bar. Bar öýüň bilen bolar sen. Sen biriň maşgalaty boldun ha. Biriň maşgalaty gitdiň bar. Onumy takda wady ýa. Umuman şolar ýa dartgyny ýönüşlüň hemmejesini iň soňuna barny bir çykura tüýkürip durýan. Barna bir neme diýäň-de. Şularla. Kim zadyňyz barmy? Saňa şäherden jaý gerekmi diýe. Sanjygym diýe. Ýörme saňa şäherden jaý berip bereýin. Ýöne garry ojagma degme diýe ejem jany. Gerek bolsa men ýaşap oturan jaýmy sen gelýdi. Men ejemiň ýanyna gelýjek diýende. Her hil variant bilen siň bar otaýda maksadyňyz, siň maksadyňyz esas maşgalan awaz saklajak bolýan. Kakaňyzyň ornuny durup şu kakan ornuny durup maşgalan awazda saklamak pikir öňe sürýär. Muňa şan tek giňişleýin hasam bir üstüne oturup geçersin ha hemme zaten gurrun verme o ki. Şo diýenler. Gurrun verip deýilip. Gurrun verip barýanda az taýlan adalarna. Umuman onu tomaşasy baýlaşdyrarsın. Ha, o netip bolan kandatlar goşmaly, mehribanlar netip bolsa ýakyn matlamada başlar. Indi agam bir gowzatlar ardy etdik, gowýaş dileglerde bolduk. Aydın bilen dogamy däl başy. Mesele bolmaz. Çağırın sağ olun. Onu ne mehribanlar gepleşim huzur asiyetine iyi liderli. 2 aýdym adam aýtsaňam ýerine söýüp kany iyi liderli. Perwan hal muraty dinleýijileri, men dinleýijiler. Aýyrmaň şu aýdy. Sakma sen kaga. Canım aliyar, kara gözlüm, gözle şöyle bu gece. Canım aliyar, şirin sözlüm, sözle şöyle bu gece. Canım aliyar, kara gözlüm, gözle şöyle bu gece. Canım aliyar, şirin sözlüm, senle şöyle bu gece. Sargala saçların lenem, senle şöyle bu gece. Sargala saçların lenem, senle şöyle bu gece. Senle şöyle bu gece. Senle şöyle bu gece. Komşulara çıkardın sen, kıyala bimlep gözü. Men ayta bilmän anam, sana ol sırlı dedi. Komşulara çıkardın sen, kıyana bimlep gözü. Men ayta bilmän anam, sana ol
altınlı izledi. Sargana saçların lenem, şöyle şöyle bu iken. Sargana saçların lenem, şöyle şöyle bu iken. Şöyle şöyle bu iken. Şöyle şöyle bu iken. Ay bu iyice, bu iyice. Şöyle şöyle bu iyice, bu iyice. Bu iyice. Şöyle şöyle bu iyice. Ey bu dünya bağlı yardır, ey bağlılığın çalını itti. Ömrayı döneceğini yolluş divanlı itti. Günlerin bağlay bağlay, ciğerin dağlay dağlay. Niceler ağlay ağlay, vah niceler gül gitti. Niceler ağlay ağlay, niceler gül gitti. Dağlardan görüp ağlay, ey belli bir yurda bağlay. Ey huda adam ağlay, Yunan'ın kanlı gitti. Ey huda adam ağlay, Yunan'ın kanlı gitti.
gitti. Ay gelenler geçti gitti. Adamlar etler canını sağ olsun, saatler ömrünü yok olsun. Bak sen ömrünü yok olsun. Şimdi yana bir kıskara sorulara geçelim. Men sizi bir üç tane gepleşiklerde gördüm. Hemmesinin ilgidarlı görýän, hemme gepleşikleri seyrediyor. Hemmesi de ýöne men täsir eden adamlar, täsir eden gepleşikleri seyrediyor. Ondan soň bir üç tane gepleşiklerini gördüm. Ondan geçilen ýoluň bir öňkü sanlaryna Türkmenistan halk artisti Kerim Gurbanalyp bilen ýazg etdim. Gördüm awa. Gördüňmi şonu? Gatwo gepleşik bolupdyr. 3 saatdan ýazypsyň. Aýrasym gelen okda. Aýrasym gelen. Gowatlar urunýardy Kerim janam. Hawa. Ondan şo taýda maňa bir täsir eden zatlar aýtdy. Perwanjana pata berdimdi. Hawa. Gowdileler ýaşdyr. Gitaradan estrada geçdiýdim diýe. Estrada geçdim, bir estradada bir has bir näme sunwatyň giňäkder. Sigim zaten estrada geçdiýdim diýdi. Şo barada kelama bir bellek geçäýdim. Hakykatdan şeýle boldy mı? Men gördüm onu Kerimjan sağ bolsun. Şo wagtlar ýanky talip döwürlümi, aýyz süreleri. Kerimjan en durmuş toýmy Kerimjan bilen Nur neresi oldu? Suhan Cançısı. Tuğrama. Hawa. Onu Halipa Can diýdi şo wagtlarla. Diyecek bolýan maňa bir pata beren Halipalaryň bir Kerimem şolaň biri. Hawa. Bah. Onun oğlan kak ýanky bir ikinji, üçüncü klaslar döwrümde şo wagt welayatlaryň arasynda bolşan ýadyňa düşýän Goňşokora diýip ul bayramçylyk edilýär. Bilýär. Ha, şo wagt Lewap welaýaty bilen Mar welaýatynyň arasynda ulu Goňşokora bayramçylygy bellenýär. Maňa da ýanky Halipama Kakjan bayram. Hawa Kakjan bayram. Ba şähertlerin dutarçylary ýerine düşürip bilen bir 5-10 olan ýanky o wagt ile sahnalar gurnolýar. Hawa. Herkim öz ýerine oturup haçyn aýdym sade diýen, harışyrýan, Goňşokora da. Hawa. Sonra ýanky indi görüp otursam ödakka pahyr ekenden şonay öden ýa nobat. Hawa. Alipa diýdi näşlom şähertlen bilen hamşun adamda tüýküp pata berdi, hemmem de pata berdi. Ýa Kagajan Ali Sizem soň bilýär. Bir de wagt bir atýalma onu men kolap. Ýorsa da bayramçylykdyra öýdüm zok. Çağda şöyle çeýdilik gülälikler çykyp duran bir hili. Oynap ýörse çykyş etmelere öýdüm zok. Ýa bir ýesek ýaşa wagtmy. Diýjek bolýanyny görüp otursak, ýa-da kapaýar ekenden şonu. Da. Ediljon aýyp süredüm. Bir aglamyň biri Jumal Kakan Pahir. Öweltek Halipa ile kurslar eken bular. Ýalňyşmy adam Lewapdaky bolumçylyk institutyny okanna. Hawa. Şonu Jumal Kakam ulul Parat Kakam Pahir bu ada dünýeden ötden erese. Şul öýlenenne. Öweltek Halipam toýuny gutdak gelipdir. Jumal Kakam iki kurslar. Grupa dostany bilen oğluna ýörýär, dost toýuny gutdak gelip bir gece aýdym-aýdypdyr. Ine munna da öweltek Halipadan pata alypdyr. Onna da. Ýöne o adam men ýanky ýaly. Saga diýär. Saga da goňşan görýär. Öweltek kim bilen o. Köne agamyň ýa köne ýaglaryny görýänler. Öweltek kenne gördüm. Şolar ýaly. Şonun bärlik ýani gaýsak diýjek bolýanym şu ulu Halipalardan Kerim janam bir pata beren Halipalaryň birinde. Şoň anamyny ödäpdir diýjek bolýan Halipa jan ömürde okuwan jany sag bolun. Şu iki balja hormatly ýani adam şoň bir Kerimde. Halipa jan oğlan onam sevýän, sonundan sevýän. Göz ýetiminiň giňligini görýän 3 saat saňa
Güllal peradaçy ýazyp berdim. Bir mirini aýyryp mirini goýjak. Hiç yerine ayrı bilen. Hiç ýerine aýryp bilmeýän sebäbi bulan bagażyny görýän da bular halipa görünne. Mektep görünne bular. Ha. Onun Edil şolar olardan bärirak gaýsa onun Nurmamet Alipa pata berdi. Kakşynalar pata berdi. Ýeke sanamaly bolsa O belli kesden amma bir. Ağlamın hemmesini var. Ýeke agdamalyň şolaň hemmesini. Kerim canım şolaň hatarynda ra bolsun, ömür uzak bolsun. Agamyna gonşanyň gepleşiginiň üstünden ýyllanýan durmuşda iň go arzuwlym agam saňa teň maşgalaňa janyňa tut ýalfa bolsun. Awraň bundan belent bolsun. Kän türkmen toýlaryna agam hyzmat edip gelmeni beýik bir wadan dilek edýän. Söýýändir Kerim Alipa. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Ha, janyň sag bolsun. Sat ömür uzak bolsun. Şu gepleşige çağıramda bir zat bellek geçesim gelýär. Onşan men diýken bir gepleşige baryp beren oglana däldi. Ýöne benim bir edýän zatdan gören bir sen gepleşige baraýyn, ondan şu gepleşik dugjak diýdi. Şu gepleşikde diýdi men dug gitsek diýdi. Ondan soň diýdi men gepleşigini terbiýe berýän ýa-da diýdi. Sebäbi şuň üçin hemme adam bolar diýdi netik bolsun. Agam janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Perwanjan näme dileýän saňa ýene bir gezek agam dünýäde ähli gowluklar arzuw edýän. Ömrüň uzak bolsun. Endi bir soňky sorawym näsip edenden. Soňky sorawlaryň biri. Şu sorawy men aralykda bir kısa mehmanyny aýyrdym. Şunu aýryp göreýin diýdim. Kommentariýada çözdiler. Ol dünýäge tema näme soraw berjem özüm duýarsyň. Dünýäge tema näme üçin aýyrdyň? Biz şu her gepleşiň şu taýynaçan soňuna çen garaşýat diýip. Näse şeýle soraw agamjan soraw size ilmi dama netip toýlarda bayramlarda gepleşikden illik sanlaryna da inşallah netip gowy sorawlar dowam eder, sorawdan gutarma ýok. Dogry da. Ýöne şu gepleşikde sorawlaryň soňkysy agam sizden bir näçe bir iň mehribandan, ýakyndan sizden bir gerek adamlar gidenler dogrudan, sizin eliňizden. Şeýle bir gerek bilmedi ama gerek adamlar bolýar-da. Egerde neşwat men şu taýdan turyp gidýän 24 sagatlyk size arşdan ferman geldi. Perwan Halmuradow. Siz türkmen halkyňyza, öz watanyňyza, toprağyňyza ýylyň günüň toýuny asy diýmän, sowuk diýmän, gar diýmän, hyzmatda bolan halkyň sogagyny alan usta arşdan ferman geldi. Biz size iň sizden giden edilen birini 24 sagatlyk gaplarynda goýýas. Şu gepleşiň alyp barjanam tuzdurýas. Sizin isyan adamyny şu taýyp geçip oturtýas diýseler. Iň ýakyndan 24 sagat kim bilen gurulmuşdyk bolardy? Öňe aýdyp geçdiňe goşan. Men ýaşlym paýy bilen dost ýarlymdy. Oglanlykdan. Yoksa taýagynam merenler akıl jarpy. Hakada çeker ýok. Ýöne belli bir ýaşdan soň bir hili ol hökmüne dälle. Dosýal hökmüne maslahat. Allyda bar bir käýemel ýerlerde de bir dost ýaryna düşündirir, şonu ýaly edip düşündirip. Paýyrjym bilen bir hili oglanlykdan açyk kakal oglulukda biz. Onun ömrüniň soňky ýyllarynda da men 2000-de talip boldum. O taýda 5 ýyl gitdi. Taliplikden soň 1 ýyl ýarymam gulluk. Atama gulluk. Diýjek bolýam şu taýda 6-7 ýyl ýanyna kän bolup bilmedim-de. Kän zorasy milionatlar bar. Diýes milionatlar bar, biles milionatlar bar diýen kysmat bolmady. Eger şular ýaşap dörejek bolsa 24 saatlar we 24 minutlar bolsa bir hagan bahyr çekip diýende bir radylyk sorardym. Kän gurklanjak sorajaklar bar-da. Şunu hagan bahyr çekerdim. Şunu kakanyň ady näme? Bayram Durdy. Bayram Durdy.
Baya kaka dip tanıyalar. Seyle mi? O bayramlarda nurşunna yatsın Allah'a. Ödüne vermedik ömür çağalarına artıklarına verdiler Allah'a. Amin. Sağ oldu. Ama elmidama halmara asıklara biz elmidama toy dip baralağımıza. Minnettarlar. Sağ oldu. Sonra sorağım yok. Qow ardy bolar, dünýädäki akly gowluklar ardy edýän Perwanjan. Sağ oldu. Ağam bir tuğulamy bir gülýäli ojaňa, döwletiňe ardy bir maşgalaňa tuğulanlar ýüze filaýmaly. Bilýän maşgalaňa ağam men maşgalaňa ojaňa tanış. Ağamjan manaşyňa käbägiň jany sag bolsun. Ýani ýollaşyňyz genejemiň jany sag bolsun. Şu ustaja garawa çağaçykdan bagtyna gowunup bir ulur belentliklere ýetmek. Amin. Sağ oldu. Taňra Perwanjan toy diye gelin toyuna atlasın. Bu şahırlıklar. Ayın o oyunların başlar. Oyunların başlar ağam. Bu nerti? Şimdi ardı ediyen ağamcan. Sözün sonunda näme bir dinleyijilerine, müştaklaryna, ýakynlaryna aýdasyn gelýänler ağamcan. Ene şu kamera gönden gönsede gatar kayın aýdyp gidýän ağam. Ay ilmim bolmasa aýmym da olmasyn diýe türkmen ağam bu gowfeller bar. Ilkülen näme? O şanzy ne şulatlan näme sen tagallan bilen bolýar da. Şu ýazgylarga alýakän halipalar jekýän töwelenme malades. Türkmen estradasyna, türkmen sunwadyna kän goşup goşýan. Geçilen ýol diýmek, bu 25 ýyl diýmek adamyň jeýlalanda 3-den bir ömürde dost. Hawa. Ilkülen asaňa sag bol dostçan. Ýaklanyňa şeýip çağır, gylap çağıranyňa. Kinjil külenem näme? Bir parahat ýurdumyz bar, hormatly arkadarga hyzmat edýärmiň saýasynda. Ýurduma gün saýyn gözelleşýär, wesiýa parlaýar. Şu ýurtda tä zehinden çykyp gidýär. Bir türkmenimiziň estradasynyň bir ýekece baslanjak joňa birje kerpiç goýup bilenem bolsak ömrümizde ana uly iş bitirdim hasap edýän özüme dost. Yeneki yıllarda, yeneki nemelerde, şular ýaly bayramçylyklarda bir ýurdumyzyň ýetade ýetişip gelýän neslimiziň türkmen estradasyna, türkmen sunwadyna uly goşmaklar üçin näme bir halipa şäherlik ýol açyp berdi. Arkadaşlarymyz şulan saýasynda ýani parahat ýurtda bir işlämek galýar dostlar. Diňe döretmeli, algamaly, ýatmaly, täzelikde bolmaly. Şäherlerde diýjeklerimden ýa Resuljanda diýdim ha. İşediň dänim şol işin içinde bir pikirimi köpeldim. Näme üçin täzelik diýip şoň aýdylýar da. Şular da gaýtalama bol. Gaýtalama bol. Täzelik derle gaýtalama bol. Täzelikde çek bolsaň bir da şunu öz pikirimi goşuň diýýäm şoň üçin. Ýurdumyzdan meýlep näme? Ullabysyň Allahjan. Dünýä dursun. Bir tarap araşdyr Türkmenistan dursun. Başımızda hormat başlamız dursun canına sağ olun. Amin. Allah. Sizin işinizde bu aşağı ulustunluk yeneki yıllarda inşallah yankıyalı. Bir de var gaz verip durup. Sen bu yok gadım etmek. Bu varyan amcan davayına buva ova edeli davay yavalı edeli deyip otlap dur diyenler. Bu varyan. İnşallah. Ana senin ya şey edip biri gaz verse gülyal kinolarım döler gülyal eserler hep çıkar. İnşallah ağam. Köp sağ ol dost. Tanrı yalkan. Tanrı. Öpçülüğün adından sana dene, iyilimin adından sana men aýdýan. Sağ ol. Sağ ol. Edýän işlerine sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Perwanjan. Aşkında yanan gözlerim görsem, odan nurama
doyman senden Kara gözlü kumayım sen El yetmez armanım sen Dillerdesin, güllerdesin Livlendin doysam kem Her neçe görsem de doyman senden Kara gözlü kumayım sen El yetmez armanım sen Canım sağ olsun, namı söyledim, o zaman yine bir köp sağ olsun, haydi ya, ömrün uzak olsun. Yine mehran vatandaşlar, geçilen yolun təze tanını, sizin yadıp bir nesede o haciden mihmanıda nesip edenler, o dinle bir sökütleştik hem de bu kadar tuğulama aydımlı sağlı, canlı testi, o azayip aydımlar, sağlanlar, itlemeden halifalar bilen bilelikte yerine getirip verdi. Aşağından näme pikirin bolsa o arzulan bolsa aşağından arkayın yazıp bilýän mehribanlar şu gepleşiň bilen hem ýakyn ýardam berýän ýakyn ýol kampaniýasynyň köp sag bolsun aýdýatçanlar sag bolsun ähli toporuna minnetdarlyk bildirýär. Bu näme nesip edilen paýtagtynyň bir gözel ýerine ýerleşýän o balyk restoranyň agzyrişleri köp sag bolsun aýdýar şu apyda bir ýöritorgy mümkinçilikler döret berdiler. Canlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Öz toporun guwanç Allahna zarf toporuna da köp sag bolsun aýdýan mehribanlar ýigitler janyna sag bolsun hemme adam. Şular ýaly ogadan dünýäni öz türkmen halkyna sowgat eden Ediz arkadaşlyk gahrman serdarymyza çäksiz minnetdarlygymy bildirýän özüm ýaş tümod işler hökümini, ýaş restoran hökümini köp sag bolsun aýdýan sebäbi öz türkmen halkyna bize ýagny Halipa şäherlik mektebini ýagny bagşemden sözünde belläp geçdi. Ulu mektep açyp berdi. Şu mektebiň esasynda bizim şu geçilen ýol ýa-da ýadyr edip halka hödürlejek bolýar. Nähip bola gelecekde ýene gepleşin ýa dogam eder mehribanlar. Sizin etmeli adyňyz aşağıdan öz pikirine diýýäňiz, kommentariýa diýýäňiz. Inni haýsy mehman, haýsy ustad çağırmar, gatar gaýdy ýazym. Sizin haýyş eden adamlaryňyza men jaň edip haýyş eden gerek bolsa öýlerine baran, gerek bolsa toý bayramlarda bolşar. Janyňyz sag bolsun. Men sizi gowurýan. Sizden meni ilgilenme.